Türkmenistanyň günorta günwatar sebitlerinde iri şahly mallaryň näwelli ketele köpçülükleýin uçuramagy we gyrylmagy bilen bagly ýagdaýlar dowam edýär. Soňky ýyllarda ýygyderli gaýtalanýan bu ýagdaýlar ahally maldarlary şol sanda işiginde mal saklap, ondan güzeran ekleýän ýaşaýjylary juda alada goýýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 29 sentýabrda Ahal welaýatynyň maglumat berdi. Häzir sygyrlaryň ennamyny örgün örýär. İri şahly mallaryň dersinden çykýan uly reňli döwürtük edilderi bilen etiniň arasynda gurçuk emele gelene meňdeýär. Diýip ýagdaýlardan habarly yerli ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Ketele duçar bolýan mallaryň aglabasy o tyym iýmekden ýüze urýar. Ýaşaýjylaryň ençemesiniň tasdiklamagyna görä, ot iýim sähel iýýän mallar üsgürüp hamala öýkönünde näsazlyk bara ýa-da sowuklana çalym edýär. Bu mallar giýje gündüz ýatanok we molaýar. Olaryň köpüsi aradan bir näçe gün geçip geçmänkä gyrylýar, haram ölýär diýip ahally ýene bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Maldarlaryň we hojalygynda mal saklaýan ýaşaýjylaryň ençemesi bu barada yerli veterinariýa edaralaryna ýüzlenýändiklerini belleýär. Häzir veterinariýa lukmanlary hem iki elini ýokary götürüp, biz öň munyň ýaly ketele mal uçuraýandygyny bilmezdik we istmezdik. İlkinji gezek görýäris. Näme derman maslahat berjegimizi bilemizok. Siz nähili asma ukol ur diýseňiz uroly diýärler. Dip yerli maldar anonimlik şertinde gurrun berdi. Onun tasdiklamagyna görä bu keselçiligiň nämedigi we oňa garşy nähili görüşüp boljakdygy barada yerli häkimetler tarapyndan hem ilata açaçan düşündürüş berilmeýär. Üstesine de veterinarlaryň her biri öz başdak mallary seredip, olaryň her biri özlerçe bejergi maslahat berýär. Olaryň biri suw köp içirdiýse beýlekisi asla suw bermediýär. Veterinarlaryň käbiri bolsa sygyryň sagalmajakdygyny aýdyp, onu halal öldürüp etini kalbasa seyhine tawşyrmagy maslahat berýär diýip ahally maldar aýtdy. Häzirki wagtda maldarlaryň ençemesiniň tasdiklamagyna görä kesellän mallaryny soýup etini et dukanlaryna satýan raýatlar hem göz görtele köpeldi. Bu mal itlerinin adamzadyň saglygyna nähil täsir ýa-da ziýan ýetirip biljegi belli däl. Diýip maldar belledi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada deýişli yerli häkimetlerden şol sanda döwlet arasaçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy görüşmek gullugynyň yerli edarasyndan tesbir alyp bilmedi. Türkmenistanda iri şahly mallaryň näwelli keselden köpçülükleýin gyrylmagy bilen bagly ýagdaýlar soňky 10 ýyla golay wagtyň dowamında her ýylda azyndan bir näçe gedek ýüze çykýar we her gedeginde ýüzlerçe, käte müňlerçe malyň gyrylmagyna sebäp bolýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyň ýurdun dürli welaýatlaryndaky habarçylary şu ýylyň başyndan bäri azyndan 5 gedek habar berdiler. Balkan welaýatynyň Gyzylarwat we Bereket etraplarynda adamlaryň işikde saklaýan sygyrlarynyň näwelli keselden duýdansyz gyrlyp başlanandygy barada sebitdäki habarçymyz geçen hepde maglumat berdi. Bu aralykda ahaldaky habarçymyz soňky ýyllarda ýygyderli gaýtalanýan bu ýagdaýlaryň maldarlary hususanda işiginde mal saklap yeketek güzeran eklenji şondan bolan ýaşaýjylary juda alada goýýandygyny aýdýar. Meniň malym yeketek baýlygym. Öňler mal alyp onu 4-5 ay baksam, soňra onuň etini satsam, hojalygymyzy sähelle bolsa aýlamagy ýeterdi. Emma häzir 2 sany gölem haram ölli. Inni mal wakanyňdanam peýda ýok. Häzir maňa güzeranymy nädip aýlajagym uly alada boldy. Diýip işinde mal wakyan ahally ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Gal bersede ýaşaýjylar mallaryň ýygyderli gyrylmagynyň ýurtda maldarçylyk puwdagynyň çökmegine getirip biljekdiginiň ähtimaldygyny aýdyp, muňa alada bildirýärler. Türkmen häkimetleri we döwlet mediasy ýyllar boýy gaýtalanyp gelýän bu ýagdaýlar barada häzirki güneçenli hiç ýyly mesele gozulmaýar. Sevit paýtagtynda we etraplarda aýlyklaryň gijikdirilmeginiň üstesinde Balkan Sewitiniň häkimligi ilatdan elektrik, tebii gaz üpçünçüligi,
Cemaat hojalygy hyzmatlary, yer, ulaglar bilen bagly tölegleri dessine ýygnap almak talaplaryny güýçlendirdi. Adamlar ören lapket bolýar diýip çeşmeler, adatlygyň yerli habarçysy habar berýär. Bu habar halk maslahatynyň bir ýaşulygynyň aýlyklary, pensiýalary köpeltmelik barada eden haýyşynyň ýa-ýanyna gawat geldi. Pagtaçylar bilen hasaplaşyk 1,5 ay bäri gijikdirilýär. Balkanawatda etraplarda aýlyklaryň gijikdirilmegi dowam edýär. Bankomatlarda bolsa pul ýok. Anonimlik şertinde urlaşan hünärmen emele gelen ýagdaý gaznanyň boşap galmagy bilen düşündirýär. Adatlyk degişli edaralary jaň edip bu mesele boýunça resmi düşündiriş alyp bilmeýär. Türkmen medeniýeti ýylatyň ýüzüňiz bolýan maliýe kynçylyklary barada hiç bir habar bermeýär. Hökümete ýakyn çeşme häkimetleriň ýylatdan gelmeli tölegleri gijigen aýlyklar, pagtaçylar bilen hasaplaşmak üçin bir çykalgy hökmüni garaýanlygyny. Şu sebäpden adamlaryň döwlet öňündäki bergileriniň çalt ýygnalyp alynmagynyň tawsirlanyny aýtdy. Öýlerinde ulanan togy, tebii gazy, suwy, jemaat hojalygy hyzmatlary üçin wagtynda pul töläp bilmeýän bergisi uly bolan raýatlaryň öýlerine участок polisiýasy barýar. Adamlardan bergilerini çalt tölemekleri talap edilýär. Bergisi 500 manatdan geçen raýatlaryň ýysyny gadete geçirmek tejribesini ulanýarlar. Diýip çeşme aýtdy. Onuň sözlerine görä, ýyşy gadete geçen adam bergili tarap goşmaça, administrativ töleg etmeli we bu hem gaznanyny oldurmagyň bir usuly bolup durýar. Elektrik suwlagym tölegleri geçen ýyldaky bahalar bilen deňeşdirilende 100 göterim ýokarlandy. Bir kwartiranyň diňe 3 aýda ulanan agyz suwy lagym üçin tölegi 400 manatdan geçýär. Elektrik tölegi hem 500 manatdan geçipdir. Jemaat hojalygy hyzmatlary, jaý nalogy, gaz üçin hem şonça pul tölemeli bolýar. 3 aýda 1500 manat tölemeli. Diýip bir ýaşaýjy aýlyklaryň gaty az bolýanyny. Bu ýagdaýda 1000 manat aýlyk alan adamlar nädip gün görmeliýän soragyň gutulgusy boljakdygyny öňe sürdi. Telefon, Wi-Fi üçin 200 manat tölemeli. Aýda azyk, ýol harajatlary we beýlek çykdazylar üçin gerek pul hasaplanyňda döwletiň berýän ujuýpsyz aýlyk bilen güzeran aýlamak aňsady işler. Cemaat hojalygy hyzmatlar üçin tölemeli tölegler ýylatyň alýan aýlyk haklary pensiýalar bilen deňeşdirilenine aşa gymmat bolýar diýip aýrarlykda gurlaşylan ýaşaýjylar aýtdylar. Maglumat üçin aýdylsa, halk maslahatynyň 19 sentýarda geçirilen mejlisinde çykyş eden ýaşurlaryň biri Ýamrat Atamradow ýurtda zähmet haklarynyň, pensiýalaryň, döwlet kömek pullarynyň, talip we dinleyici haklarynyň meçhurnyň ilgiderli ýokarlanyrylýanyny, adamlar üçin döredilen şeýle ýeňillikleriň dünýäniň hiç bir ýurdunda da ýokdugyny öňe sürdi. Onuň tasdiklamagyna görä, bu günni Türkmenistanyň her bir maşgalanyň eli odadan ýerine ýetýär. Ýamrat Atamradow bu ýagdaýy göz öňünde tutup zähmet haklarynyň, pensiýalaryň, döwlet kömek pullarynyň, talip we dinleyici haklarynyň meçhurnyň ýokarlanyrylmagyny besetmegi teklip etdi. Tygyşytlanylacak serişdeleriň beýleki wajyp uğurlara gönükdirilmeginiň hassa talaba laýyk boljakdygyny aýtdy. Emma ýaşaýjylar, adatlygyň söhbetdeşleri bu pikir bilen düýpden alalaşmaýarlar. Bari işini pul taşytlamak edeninde hem ýaşamak gaty kyn. Hemişe çyralary öçürüp goýup bolmaýar. 45-50 gradusa ýetýän yssyk howada sowadyjy, kondisioner ulanylmazlyk mümkin däl. Elektrik iň taşytlap ulanan ýagdaýynda hem gaty gymmat bolýar. Diýip Balkanawatdaky welayet hassahanasyna sanitar, tämirçi bolup işleýän 1200 manat aýlyk alýan 50 ýaşly zenan aýtdy. Ol durmuş agyr, döwletimiz gitdigiçe gasyar diýip berenni. Russiya Ukraina garşy ýüzlerçe dron we onlarça raket bilen hüjüm edip, Kiýewde 4 adamyň şol sanda 12 ýaşly bir gyzyň helak bolmagyna sebäp boldy. Şeýle-de raýat infrastrukturasyna zeper ýetirdi. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski 28 sentýabrda amala aşyrylan hüjümi elhenç diýip ahtandyrdy we munyň Moskwanyň paraxçylygy däl-de ursy ilerletmek dileýändigini äşgär edendigini aýtdy.
Bu hüjümden bir gün öň Kreml NATO'nun howa giňişligine bozandygy aýdylýan hadiseler bilen baglylykda amala asyrjak islendik hereketine duýdurs berdi. Bu elhens darbalar ýene-de bil kastlyndan biziň adaty şäherlerimize gönükdirildi. 500 goloy hüjüm drony we 40-dan hem asa raketa, şol sanda kinjal kysymly raketalar atyldy diýip Zelenski sosial mediada ýazgy galdyrdy. Ol darabalaryň senaat etgalaryny, tigir zawoduny we ýaşy saýlaryny nysana alandygyny aýtdy. Zelenskiň sözlerine görä, paýtagtda helak bolanlaryň arasynda 12 ýaşly bir gyz hem bar. Mundan başga darabalarda 10 adam yaralandy. Kiýewiň häkimi Vitaliy Klitschko medisina binasyna we çağlar bagyna hem zarba urulandygyny aýtdy. Asmanda urulan dronlaryň galyndalaryndan gaçmagy täbäpli paýtagtda bir ýalgyç guýjy stansiýada hem ýalgyn döredi. 28-nji sentýabrda amala asyrylan darbaların netijesinde ýurdun gün ortasyndaky möhüm Zaporizhia şäherinde hem 10 adam yaralandy. Regional häkim Ivan Fyodorov olaryň ağzyndan üçüsiniň çağadygyny aýtdy. Düşmanyň hüjümi täbäpli 41 ýaşy saýyny, 22 öýe we bir näçe başga detga deper ýetdi diýip Fyodorov belledi. Russiýanyň Gorunlyk ministrligi Ukrainanyň harby infrastrukturasyna zarba urandygyny öňe sürdi. Russiýanyň resmiýetleri barha köpelýän subutnamalary garamazdan raýat itgalaryny nysana almaýandygyny tekrarlaýar. Bu hüjümleriň arasynda eýýäm 4-nji ýylyna giren urusyň soňlanmagy boýunça mümkinçilikler gitdigiçe azalýany meňzeýär. Amerikanyň araçylygyndaky ilerledilýän paraçylyk lalasy boýunça öňe gidişlik az boldy. Ukraina bilen Russiýanyň bu mesele wagtyndaky ara tapawutlylykları gaty uly bolmagynda galýar. Seýlede Amerikanyň prezidenti Donald Trump'yň Russiýanyň we Ukrainanyň liderleriniň gatnaşmagyndaky 3 taraplaryň samiti gurnamak tagallalary entek üstünlikli netije bermedi. Russiýanyň dronlarynyň Polşanyň territoriýasyna düşendigi we Rus harby uçurlarynyň Estoniýanyň howa giňişligine girendigi aýdylýan wakalaryň fonunda konfliktiň has ulay ýazyp Ýewropanyň jümmüsine aralaşyp biljektigi baradaky halkara howa tirleri artýar.